Russiya 7 gün bäri Ukraina hüjüm edýär. Uruşyň arasynda galan türkmen raýatlary birek-birege ýardam berip emele gelen krizis ýagdaýyndan çykalygy gözleýär. Ýurdu terk etmäge finansiýar. Azatlyk radiosu 2 martda Ukrainadaky metrolaryň birine bukuda garaşýan türkmenistanyň bir student bilen habarlaşmagy başardy. Hiç kim kömek edenok, studentler öz başlyk serhetden aşyp Polşa geçmek isleýärler diýip ol Azatlyk radiosuna gurrun berdi. Türkmenistanyň Kiýewdäki elçixanasy 26 fevralda we 28 fevralda Azatlyk radiosynyň telefon jaňyna beren jogabyna özleriniň yerli şertlerine görä hereket etmeli bolýanlyklaryny aýdyp Ukrainada galan türkmenistanlara ellerinden gelen kömegi bermek uğruna tagalla edýänliklaryny aýtdy. Türkmen Nokot News neşriniň çeşmelerine görä Türkmenistanyň Kiýewdäki elçisi we konsulu bireyam Ukrainany terk edipdir. Neşri elçixanada diňe Serdar atly bir işgäriň ýalňyz başyna galanyny habar berýär. Kiýewdäki Türkmen elçixanasynyň adynan ýangy ýakyn açylan bir Twitter hasaby Türkmenistanyň Ukrainadaky elçixanasynyň soňky bir näçe güniň içinde Kiýewiň demir ýol menzilinden ýurdun günwatar sebitlerini tarap türkmen raýatlarynyň äkidilmegini guramalaşdyranlygyny aýdýar. Twitter maglumatyna bu raýatlaryň aglawasynyň Ukrainanyň Ruminiýa we Polşa bilen aradaky serhetleriniň aşanlyklary, galan raýatlaryň bolsa ýakyn günlerde serhetden geçmäge taýýarlanýanlyklary aýdylýar. Türkmen Nokot News neşri bir näçe türkmenistanlynyň beýleki bozgunlary bilen bir hatarda evakuasiýa otlary bilen ýurdu terk etmäge finansiýanlyklaryny habar berýär. Bu aralykda türkmen dilli käbir sosial media hasaplary Türkmenistanyň Kiýewdäki elçixanasynyň öz raýatlarynyň evakuasiýa edilmegine ýardam bermeýänligini aýdýarlar. Uruşyň arasynda galan türkmen raýatlary öz başda guramaçylyk bilen sosial ulgamlar arkaly krizis wagtyna birek-biri üçin peýdaly maglumatlary paýlaşýarlar. Sosial ulgamlarda paylaşılan bir maglumatda Kiýewde galan we ümit ýetmeçiliginiň kötenýän türkmen raýatlaryna çörek bişirip berýän bir türkmenistanyň maşgala barada habar berilýär. Beýleki bir maglumatda Kiýewiň bunkerlerine garaşýan türkmenler üçin ady karetlaryny satyn alyp olary tölegsiz eltip bermek hyzmatyny hödürleýän ýigitler barada habar berilýär. Sosial ulgamlarda paýlaşylan ýene bir maglumata görä Ukrainada galan türkmen raýatlary üçin öz ýyldaşlary tarapyndan Kiýewde öz başda guramalaşdyrylan 74 ýolagçyly awtobus gatnagy barada habar berilýär. Özleriniň goňşy Wengriýede we Polşada ýaşaýanlyklaryny aýdýan bir näçe türkmen dilli käbir sosial media hasaplary bolsa, Ukrainadan Wengriýa ýa-da Polşa aşmagy başaran türkmenleriň wagtlaýyn ýatak jaýyna we igiçkisine özleriniň kömek edip biljekdigini aýdýarlar. Azatlyk radiosy sosial ulgamlarda paýlaşylan bu maglumatlary garaşy tasdikledip bilmeýär. Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlary boýunça gurulugyna görä 1 martda 677 000 adam Ukrainadan goňşy ýurtlary bozgun bolup bardy. Media maglumatlaryna görä Russiýanyň Ukrainaga garşy alyp barýan çödüşleriniň arasyna Ýewropa ýurtlaryna aşmagy başaran Ukrainaly bozgunlar Ýewropada mähirli kabul edilýär. Galaberdi de uruş başlanan bäri Ýewropanyň dürli künjeklerine uruşa garşy köpçülikleýin demonstrasiýalary geçirildi. Ukrainada galan türkmenleriň sany barada takyk statistik maglumat ýok. Ýöne Türkmen Nokot News neşri käbir maglumatlary görä ýurtda 6 000-den gowrak türkmenistany talybyň bardygyny aýdýar. Al Jazeera neşriniň habaryna görä Türkmenistan Ukraina student ýetirmek tehlikinji ýedilge girýär. Neşriň maglumatyna görä ýurtda jemy 76 548 daşary ýurtly talip bilim alýar. Hindistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Hytaý we Türkiýe bu ýurda iň köp student ýetirýän döwletleriň hataryna galýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýet serişdeleri Ukrainada dowam edýän uruş barada habar bermeýär. Türkmen medeniýeti Ukrainadaky türkmenistanlara ýa-da olaryň Türkmenistana galan howsarlaryna ýol görkezmek üçin hiç ýyly bildiriş maglumat çap etmeýär. Türkmen Nokot News neşrine görä ogul gyýdy Ukrainada galan enatalaryň bir näçesi Türkmenistanyň dürli ministrliklerine, şol sana daşary işler ministrligine ýüz tutupdyrlar. Ýöne resmiler olary kabul etmändir. Rus goşuny 24 fevralda Ukraina çözdi. Rus medeniýeti bu uruşy ýörüýte harba operasiýa adlandyrýar. Halkara jemgyýetçiligi şol sana günwatar hökümetler Russiýanyň agressiw hereketlerini berk ýazgyryp Ukraina goldaw beýan edýärler. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski özüniň tolgundurucu çykyşlaryna Ukraina halkynyň gaýdysızlyk bilen duşmana garşy göreşjekdigini aýdyp Russiýany genosit amala aşyrmakda aýplaýar.